Türkiýanyň milli bayramy Aşgabatda bellendi. Türkiýe Respublikasynyň döredilmeginiň 100 ýyllygy münasibetli Türkmenistana kabul edişlik dabarasy geçirildi. Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistana adatdan naşary we dowlat ýarly ilçisi Togan Uralyň gurnan bu resmi kabul edişlik çäretini Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornunasary Batyr Attaýew, Aşgabatdaky käbir diplomatik wekilhanalaryň we halkara guramalaryň wekilleri we köp sanly mihmanlar gatnaşdy. Atawatan meze topornuň çağırılan bu dabarasyny Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornunasary Batyr Attaýew Türk halkyny Respublikan güni bilen gutladygy şeýle dedi. Türkmenistanyň we Türkiýanyň halky barada aýdylanyny gaty dogry bir söz bar. İki döwlet bir millet. Umumy köklerimiziň, ruhy gammatlyklarymyzyň, dilimiziň we edep desurlarymyzyň meňdeşligi doganlygymyzyň esasyny düzýär dedi. Şeýlegem vice-premier soňky 30 ýylda iki ýurduň arasyny dürli budoklarda alalaşyklaryň we taslamalaryň durmuşa geçirilendigini ma'lum etdi. Bu häzirki wagtda Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistanyň sowda we ykdysady hyzmatdaşlygy alyp barýan 100-den urak döwletiň arasyny ilkinjileriň hataryna durýanlygyny belledi. Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistanaky adatdan naşar we dowlat ýarly ilçisi Togan Uralam öz gelegini Türkmenistana Türkiýe Respublikasynyň döredilmeginiň 100 ýyllygyny bellemegiň ören gowandyrjy wakadygyny belledi. İlçi Oral, Prezident Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye Respublikasynyň milli bayramçylygy bolan 29 oktyabr Respublika güni münasibetli Türk halkyna iýeren gutlaw hatyny okudy. Dabarada mihmanlary hödür kerem edildi. Şeýle-de Türkiýanyň Türkmenistanaky adatdan naşar we dowlat ýarly ilçisi Togan Oral yerli we daşary ýurt habarçylarynyň gatnaşmagyna metodut briefingini geçirdi. Onu Türkmen Türk gatnaşyklary barada giňişlerini gurrun edildi.